ýaly ökjeli köwüş aldym. Özem bir owadan, bir owadan. Toýa geýmän alan küpe. Menem düýnküde alaýyn diýdim welin, meň boýum uzyn bolmasa, aý bor-da diýip goýdum. Gülşat, boýum bir bahana. Oň göwresini göterenok ökjeli köwüş. Menem oýun edip diýen, bu-da gara çyny. Kim goýdy ýollara bar? Gyzlar, Kim goýdy ýollara bar? Aşyra gel. Neme meni bilmändirin Aşyr aga bizem şu wagt geldik gyzlar bilen. Nirden geldiňiz? O pellen geldik. Henizem bolaňyzokmy entek bu taýyny? Häzir bolýar size şim azajyk. A men Çary aga eýýäm gyzlar bärki peli bel. Bolýar bolýar Aşyr aga diýýär. Bolsa tradisiýa. Bu peli bolup o pele geçdi diýip aýtdym Aşyr aga. Diýýär Aşyr aga diýýär. Boluň çaltrak işläň o çaltrak işläň wagt ýok ahyry. Aşyr aga. Rugsat ýok, şunam ýok, ertirem ýok, birigünem soňkusynam ýok. Goý Aşyr aga beýtme. Men aýtdym-a, ýok rugsat, dogan, ýok rugsat. Işläň, bol çaltrak şu peli boluň o pele geçiň. Goý Aşyr aga. Näme? Men ýörite toý üçin ökjeli köwüş aldym-a. Ökjeli köwşi işe geýeňok gerek? Ýok, toýa aldym-a Aşyr. Onda toýa-da ýok, üýşmeleňe-de rugsat ýok. Goý Aşyr aga. Ýok diýdim, how, ýok, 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 ýok. Nähili boldy? Wah, wah, Gülşatjan, indiki toýa geýäýersiň. Aý, nädýäňiz-aý, işe how, işe, işläň-ä, bir rugsat soramaň-a menden. Eý, waý, bular nähili, ýok, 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 rugsat, ýok, rugsat, ýok. Waý, Gülşat, bor, Gülşat, goýaýsaň. Bor. Gülşat, ökjeli köwşem alan bolsa. Ýa toýa goýberäýsemmikäm-aý? Näme zadaý bu? Içinden uzak eşidip dur aýdym. Agyz Gülşat, ökjeli köwşüň geýgin. Waleýkim esselam. Aý tüweleme, Anajan otyňmy? Anajan, aý sen tüweleme bilýäň-laý, sen sen bilýäň. Seret muňa. Miweler sallanyşyp dur, güljagazlar atylyşyp dur, baglar, bakjalar, guşjagazlar saýraýar. Tüweleme, tüweleme, eý, kebelejikler bar, aý tüweleme. Sen ýazarsyň, sen ýazarsyň. Ylham gelýändir, ha? Sen bilýäň ýazmaly ýeri. Annajan, gowmy ýazdylar? Ýeri hoja, bolýa. Annajan, doganjygym. Bolýa, boý, ýene söýgi haty. Tä bildiň, täzesini, Anna, täzesini. Ýok, bolanak hoja, bolanak. Sekizinji synpdan saňa söýgi hat ýazyp men ýadadym. Men goşgulam, bu eserlem çap etdirmeli, neşire bermeli, işim kän hoja. Anna, mekdepde arkaňy kim alýardy? Saňa çupar diýerlerinde kim seň arkaňy alýardy, Anna? Bir ýagşylygy bilerin Anna. Men-ow doganjygym, meň ýüregim ot ýaly ýanyp barýar, meň bar akyl-huşum aldy şo. Bolýar-aý hoja, derrew şo mekdep ýyllary ýada salýaň-aý sen. Anna, doganjygym, eee, bir gyz gördüm, Anna. Bar pikirim şo gyzda-ow, bar pikirim şo gyz. Akylym aldy meni-ow, eee, o gyz, Anna jan. Nädip aýtsam. Ine, ýaňaklarda bir alma ýaljak, edil alma ýaljak, alma ýaljak gyz. Men nädip aýtsamkam, nädip beýan etsemkam, wah, men şahyr bolan bolarmy, Anna? Bir sen maňa bar şeýle bir hat ýazyp ber, Anna jan. Şu söýgi hatyň bar, şu gidip barýarka şo gyzyň bar, çep gulagyndan girip, bir ýüreginiň içine girip, bir aýlanyp aýlanyp, bir ýüreginiň bir üç-dört sany damaryny bir ýolyp gaýdyp, bir özünden gitdirip, bir şol ýaly söz ýok, maňa bir sözüň güýji gerek däl bärde. Onýalam söz barmaý hoja? Wah, tapda sen bir şahyr-a, Annajan. Şol ýerde ýatsana, dogan. Men şol ýaly haty saňa ýazyp bereýin. Öňki öňki ýazandanma maňa bermänsiň bir entegini oň. Jüýüňde çüýräp gidipdir. Annajan, öňki ýazanlaňda o sen başynda diýeň. Salam haty, görme haty, görseň haty, ýyrtaý haty. E şeýdip ýetseň olam ýyrtyp yzyna berýär. Näçe gyz yzyna berdi ýyrtyp ýyrtyp. Ýer bolýa, men ýazyp bereýin. Ýöne iň soňky söýgi hatym. Boldy. Ýöne bir zat soraýyn-a siz. Nirde işleýäň sen? Eý, dogrudanam Annajan huşum alypdyr-a o gyz meň, o men işem alamok. Işim ýatdan çykypdyr. Barsam başlygymam gygyrar-aý, maňa bir başlygym bar, o Anna. O zat bar-a seredilýän, näme diýilýär oňa? Haýsy edarada işleýäň? Gül edarada, gül, gül. Haýsy edara? Gül edarada. Gül edarada. Hawa. Gül edarada işleýän men. Ya diýip bolsa saňa gül getirip bererin Annajan. Başlygyň özünden hem bar. Men şu başlygyň ýerine bolsam Annajan. Başlygyň ýerine bolsam. Gön Gollandiýa uçjak. Gülüň mekan Gollandiýa barjak. Gollandiýadan gowy güller getirjek. Özüm bize güller bara berdi bitýän güller. Ikisini çakyşdyrjak da bir tejribe getirjek. Gülleriň tohumlaryny alyp berdi, toprak bilen ikisini garyp da Näme boldy? Anna, seret maňa. Gollandiýa. Anna Gollandiýa. Anna Gollandiýa diýesi kimi? Aýdyň ýaryma, derman etsin janyma, Dermanynyň gaýry ýok, özi gelsin ýanyma, Dermanynyň gaýry ýok, özi gelsin ýanyma. Hoý janymy Waý, näme edýän men? Öldürdiň-ä. Men zordan Gülşadymy. Näme etjegimi bilemok men. Aý oglan, meni näme üçin çagyrdyň şuta? Okadyňmy Gülşat? Nämäni? Haty, uzak haty. Waý, hatdyr-da. Okaňda näme, okamaňda näme? Ýok Gülşat, okaýsana şu haty, haýyş edýän. Men ýaňy dört peleňem nemetdim. Arassalan pelleňi. Wiý. Hat okaý-da indi sen. A menem seň dört sany hatyňy okadym-a. Her pele bir hat. Ýok, iň soňky haty okaňok-a sen, iň soňky haty oka, şuny, şuny okasaň aklyň üýtgeýär, diýeme, pikiriň üýtgeýär. Wiý, daş etsin. Maňa aklyňy üýtgetýän hat gerekýä. Ýok, maňa bolan pikiriň üýtgeýär. Meň ýüregim ýanyp duran ody bilýäň, sen şonda ýazgyl, meň söýüşim. Men seni nähili gowy görüşim şu hatda ýazgyl-la, okaýman-la Aý, Gülşat. oglan, şony hata ýazyp oturman. Ine, gelipsiň, Gönüläpjik aýdaýmaly-a. Waý, Gülşat, aýdýanyň näme boldy? Men nädip ony? Gülşat, men seni söýýän. Söýmesem ölýän. Meň ýüregim ýarylyp barýar. Aý, aý, nädip aýdaýyn men ony? O hatda gowy aýdýan-da, hatda gowy ýazgyn-da Gülşat. Gülşat, okaýsana. Bolýa, okaýyn. Ýöne bar-a, sen meň ýene bir pelimi otap bermeli bolýaň. Bolýa, peliň otan. Aý ýöne Aşyr aga bar-a. Aşyr aga hol ol kowlap goýberýär, barma peliňe, pele barma diýip. Öňem bar-a dört peliňi otadym-a men dört peliňi. Wiý, a menem seň dört sany hatyňy okadym-a. Her pele bir hat-da. Her peliňe bir hat. Bolýa, okasaň bolýa, Gülşat ine. Ýene şu gapdaljyny soňkyňlar yzyny yzdy şu. Şuny oka, gön ýüregiň üýtgär. Waý, Aşyr aga gelýär. Näme? Waý, men-ä gitdim. Ana haty. Şeýlemi? Ýöne bar ýadyndan çykarma, otagyn bolýamy? Bolýar, bolýar. Allama, men gitdim. Bolýar. Sag bol, Gülşat. Sag bol. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Aý işte dökün ders nähili topragy nähili bagladym men. Çäre boljak ýer aýsaň. Peller kowýaň, ony gaýtam bagyň içine girýäň. Gyzlar bilen Ýok, gyzlar bilen ders dökün bagladym-da. Bu bu işiňi goý hoja. Sen asla şu edarada gerek däl. Sen işe bir gijä galýaň. Edýän işiňem ýok. Bu göhert ýaly bolup bu gyzlaň arasyny emedekläp ýördüň. Gyzlar kömek et diýdi-de şol Gyz- pel otur otur oturyşdym da olar. Haýsy gyz diýdi? Haýsy gyz diýdi şony? Hemmesi ýene boldy bir hili özi. Hoja, şu menden eýgilige garaşma. Şu çaraň ýanyna bararyn häzir. Seň meseläňi çürt kesip goýaryn. O işe bir gijä galýaň, iki günläbem işde bolaňok. Her gezek men bara çaraň ýany ýalan sözleýän, ynha geldi, iki maşyn ders getirdi, işgär şol oglan diýip. Seň asla işde geregiň ýok. Mende 30 ýyl bäri gyzlary işledýän. Sen ýalyny kän gördüm men. Boldy. Gaýdyp gyzlaň ýanynda göräýmäýin. Düşünip bilýämi? Salam aleyküm. Inim näme ýazanam? Şükür daýy, salam aleyküm. Waleýkim. Sen adyň Ýagmyrmy? Hawa Ýagmyr. Çaryga aýtdym saňa. Men bilen gitmelidigini aýtdymy? Hä siz hojamy? Hawa. Hawa aýtdy. Boldy, boldy. Näme bolçak muny? Şunu. Näme ýazanam? Şükür daýy. Indi inim. Sen bu günü diýen men benim olmaly. Aşyr aga näme? Näme? Aşyr aga. Aşyr aga işim olmaly. Sen meni bilýän, diňe meni. Çaryga aýtdy dälmi? Hawa, hawa. Şu men bilen bolýar diýen. Ha bu aç, garaş. Ýagmyr jan. Ýagmyr diýdiň mi? Hawa ýagmyr. Ine şuna hemme söýgi açyldy. Gyzla söýgi hat ýazýar. Mene bar, jogap berip ýetişem o Ýagmyr jan. Öýde dogry 30 30 ýaşa bardy da, aý men aglatdym da, onuň sana. Onuň sana jogap beren boldy da. Käm orada ýaman, onuň sana boldy boldy. Şuna bar, jogap berip ýetişem o, dere. Jogap berip ýetişem o. Aý göwrüňizi degbilemok o biri birinden owadan. Aý senem-ä ýaş oglan halaşýanyň barmy? Wah sen sorama menem aýtmaýyn goja. Näme aýtmaýyn? Näme boldy? Wah seňki ýaly 12 sany gyzdan hat alyp 12 sany gyza-da hat ýazyp bilýän bolsaň bolmajakmy? Näme? Meň aşyk bolanym ýekeje gyz Hoja aga, ýekeje. Näme? Ýekeje gyz? Hawa. Waý. Ýekeje gyz nädip söýübilýär ýekeje gyzy? E, meň üçin hemme gyzlar owadan. Näme beýle gyz o? Näme beýle? Hoja aga biz nirä gitmeli? Biz ders getirmeli, ders. Ders getirmeli. Hawa. Häzir men saňa ýolda gürrüň beräýin. Aý, olam bolýar. Jemalyň kalbynda ýakdy söýgi ody, Söýgüde ölçenmez ýaş tapawudy. Diňlemeseň hiç kim diňlemez dady, Çynar boýly dildar bol ýüregme taý.